Assalamu alaykum aziz vatandaşlar, mehman tomoşaçylar. Ulgamda owa zaty gepleşigimiziň täze sany ýene-de ýaýlymda. Hemmäme de ma'lum bolşaly garaşdyr. Baky tarap Türkmenistan döwletimizde gahrman arkadamyň saýasyny Türkmenistan parahatçylygyň we ynanışmaň watan ýylymyň her bir güni toýdur bayramlara şatlyk wakalary ajaýyp bir seneleri besenýär. Türkmen medeniýeti, Türkmen sunugaty ötüşüň täze beledliklerine tarap gadam basýar. Elbette Türkmen medeniýetiniň sunugadynyň ötüşi söz saatlarynyň zywanyna, bagşylaryň bilbili owazyna, suratkeşleriň ajaýyp renklerine, teatrlanmadan ajaýyp bir syýrdam sahnalaryna, bagşylaryň orada bilbil owazyna mukam bolup ýanlanýar. Elbette mehman tomoşaçylar gahrman arkadamyz bize giň mümkinçilikleri öğretip berýär. Şeýle giň mümkinçilikleriň biri bolsa sanly ulgam bolup durýar. Elbette sanly ulgam arkaly taýýarlanýan video aratmaş arkaly taýýarlanýan gepleşigimiň bu gerek sanyň mehmany bolsa mehman diýilişler bilen Weekend aýdymçymyz Ýagşymyrat Anadurduýew. Häzir bolsa video aratmaş arkaly Ýagşymyrat Anadurduýewi ulgama çagyrýar. Siz bolsa bizden daşlaşma gepleşigimiň bu gerek täsanyň mehmany bilen gepleşigimiň dowamyny gyzykly söhbetleri ajaýyp aýdymsazlary biz size ýetireriz. Ýagşymyrat, salamu alaykum. Gowum ýagdaýlaryňyz arman? Salam, hoş geldi. Gowy özüňizem bolmy? Sine diýäsoli daş töwrüňiz gurbaglygy beslenen bir şäherden uzagrak döýdýän. Yok, hoş geldi. Ine men şu wagt gahrman arkadamyň tagallasy bilen täze bir görnüşe beslenen Aşgabat seýilgähine gezelen jedip ýörüm. Sebäbi hoşra ýysly baglaryň, gulleriň ýysleri janyňa şifa berýär. Bu ýerde gezelen jetmegiň, diň jalmagyň aýratyn bir lezzeti bar. Tede şeýle bir sowal bilen ýüzlenmek isleýän insan öz kalbyny peklemek, ýyl alkyşyny gazanmak üçin nähili işler bilen meşgullansa, hasam bir gowular diýip pikir edýäňiz. Şol işleri näçe sanasaň sanap oturmaly, hoş geldi. Ýöne men näçe wagt gahrman arkadamyň tagallasy bilen täze bir görnüşe eýe bolan Aşgabat seýilgähine gezelen jedip ýörüm. Şoň üçin men şu ýerde insan kalbyny pekleýän haýyrly işleriň biri bag etmek, nahal oturtmak diýip aýratyn bellek geçmek isleýän. Dogry eleýäňiz, Ýagşymyrat. Elbette şeýle sarkyn saýaly gurbaglaryň aslynda bir gepleşik taýýarlamagyň lezzeten başgaça. Ine ata-babalarymyzyň ekilen nahaly sogurmazlygy, şakasyny döwmezligi, daragtyň gabygyny sypyrmazlygy, köküni çapmazlygy elmydama ýaşara sargyd etip gelipdirler. Egerde şu dünýäde uzak ýaşamak isteseň, bag ek, daragda otur. Sebäbi daragtam özüni ekeni alkyşlaýanlar diýer ekenler. Bag ekmek babatyna gahrman arkadamyň adam eli gadar gülleýän pehmi suudet körkedýän görüm görelýärkem biziň ählimiz üçin nusgalyk mektep şeýle de ýol ýörelge bolup durýar. Berekella, mundan welekde size dörüjülükde ulussunluklar şowluklar arzuw edýäs. Ýagşymyrat, ine mehman tomoşaçylarymyzdan gelip gowşan bir näçe SMS-lary nazarlap gepleşigimiň bu gerek sanyny siz bilen taýýarlamagy makul bilik. Elbette siz gepleşigimizde tomoşa edýäňizmi? Gepleşigimiz sizi tanışmy? Elbette ýaýlymda bir näçe gerek tomoşa etdim. Onu men häzir sağdan ýigitler bilen habarlaşaýyn. Eger sizem garşy bolmasaňyz gepleşik şu Aşgabat seýilgähiniň çägine ýerleşýän Aşgabat Medeniýet Jalş merkezine dowam edäýin. Ine ýaxşy öz sağdan ýigitler bilen taýýar bolýan şaňyz gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde mehman tomoşaçylarymyz üçin şekilli aýdym bilen dowam edýäs. Bitiriň video janyda garaşýas. Bolýa, hoş geldi. Onu men häzir sağdan oglanmamyz bilen taýýar bolamsoň, siz bilen ulgama çykaryn. Sen meni gözledinmi? Şu çakaçeni görmedinmi? Men dünýede öňe bardym ahyry. Ýöne men sen gözleýän ýerinde ýokdum. Asmandan gözlenim tapylýar ýerden, yerden gölden zadım
tapmadır asmanlar, tapmadıklar, tapmadıklar Ben süygüymi gözledim, tapdım öv yarım seni. Ben dünyada yekedim, tapdım tayım seni. Ben süygüymi gözledim, tapdım öv yarım seni. Ben dünyada yekedim, tapdım tayım seni. Kursun arşın içinden, damlı başın içinden, karagışın içinden tapdım öv yarım seni. Kursun arşın içinden, kanlı başın içinden, karagışın içinden tapdım öv yarım seni. Sevgimi özledim, tapdım öv yarım seni. Ben dünyada yekedim, tapdım tayım seni. Ben sevgimi özledim, tapdım öv yarım seni. Ben dünyada yekedim, tapdım öv yarım seni. Ben sevgimi özledim, tapdım öv yarım seni. Ben dünyada yekedim, tapdım tayım seni. Kursun arşın içinden, damlı başın içinden, karagışın içinden tapdım öv yarım seni. Hoş geldi. Ne bize sağlarını dostumuz bilen tayar bolduk. Gepleşe başlaýarsak bolýar. Ýaşy Murat, onna gepleşigimizde ýene bir ýola tedi. Hoş gördük diýäs. Owa sağ bolun. Bize şu pursatda ilki bilen öýdürýän aýdymlanmady. Teleradio aýdymlanmady bilen hemde sanyl gom arkaly halk köpçüligine ýetirmäge giň mümkinçilikler döretip berýän mehriban, gahrman Halyp arkadamyza köp sağ bolsun aýdýan. Gahrman, mehriban arkadamyza jany sag, belent başy aman, jan tutun işleri mundan meýlägän diňe rowaşlyklara geçensin. Ýaşy Murat, onna gepleşigimiziň dowamynda mehriban iýleşmeden gelip goşan sowallara şeýle bir ajaýyp aýdym saýlary ýerine ýetirip berersiňiz diýen umytda. Ne häzir sağlaryny oglanmamyz bilen bilelikde her aýdym aýdar saatçalar öz dörejiligimden hemde halypalaryň dörejiliginden bir näçe aýdymlary dinleýijilerimize ýetiririz. Elbetde, bizem ol aýdymlary mehriban iýleşmeden bilelikde uly höwetlen dinläriz. Indi Ýaşy Murat ýöne aýdymlara geçmeden öňürti, eger garşy bolmasaňyz SMS arkaly mehriban iýleşmeden gelip goşan sowallary size ýetirmek isleýäris. Sowalyňyz bolsa aýdyp bermeli hoş geldi. Menem iyileştirmeden gelen sowallara bir başardamdan jogap berem. Ýaşy Murat, ýaş aýdym çökmünne tide sowal bilen ýüzlenmek isleýär. Aýdym saatsyň oturuny ilkinji ünüs bermeli zat. Näme diýip pikir edýäňiz? Hoş geldi. Men pikirimçe aýdym saatsyň oturuny bir ilkinji ünüs bermeli zat. Men pikirimçe manyly aýdymlar has köpräk ýerine ýetirmem kädiýär.
Çünki sumgatyň jogapkärliler gaty köp. Aýdan aýdym manisini duýup aýtsaň, özüňe siňdirseň, adamlar oşonda has lezzet berer. Ýene bir bellemel bar, her bir aýdymçy miwel daragta barabar bolsa, dinleýiji şol bagwanlar. Şol bagwanam her daragtyň häsiýetini, oň ösüşini, miwe getirişine belet bolýar. Şoň üçin hem aýdymçylar edil şol miwel agaç ýaly, has köp, has şirin miwe getirmeň aladasyny etmeýär. Özüňi halal zähmet bilen taplap, ýylyň alkyşyny almaly. Sebäbi göwnüň kiçi bolsa, päliň pes bolsa, awray mertebem şonça belent bolýar. Berekellah ýaşy Murat. Ulumsuluk hiç kişini beranok başarsaň bir neme sada bolmaly şahyryň şeýle bir gowy setirleri bar. Ine gepleşigimizi söhbetleşik arkaly dowam edýäs. Ýaşy Murat, öz wagtyny näkir tygşytlasa bolar? Seň pikiriňizçe. Hoş geldi. Kadimde urun alimleri wagtyny dogy üçe böl. Bir bölegini pikirlenmäne, bir bölegini edýän işlerine sarf et. Üçüncü bölegi bolsa din jalmana sarf et. Egerde din jalş wagtyny biýagyrlyk etseň, galan iki borjundan bezaýyp bilmesin diýipdirler. Ine şu fahmy ýerseň öz wagtyny tygşytly peýdalanýar bilersiň. Ine ýaşy Murat gepleşigimizi mehriban iýleşmeden gelip goşan sowallar arkaly dowam edýäs. Elbetde şu sowaly jogaplandyrsaňyz soňra gepleşigimizi elbetde siziň ýerine ýetirmeňize aýdymlar bilen dowam ederiz. Uzak wagtdaýyn iş bilen daşary ýurtlara giden wagtyň öz mehriban owazyny ýatlaňy ilki bilen näme ýadyňyza düşýär? Şeýle pursatda ilki bilen öz mehriban enem ataň ýadyma düşýär. Sebäbi uzak ýoly ugramyzda bizi pata bilen ak ýola salýanam. Ýylimde dolanýan çağan göz büküp ýolumla garaşýanam şol. Şol mehriban insanlaram bizi öz gözleriniň gowanjyna, diýilleriniň kuwatyna deňeýärler. Şoň üçin biziň olaryň öňündäki perzentlik borjumyz ören uly hem jogapkärçilikdi diýip bellemek isleýän. Köp sağ olun, beren sowalymyza ören gowy jogap bermegi başardyňyz. Elbetde, ýaşy Murat, her bir insan öz mehriban enatasynyň qadryny bilmeli. Onun süňi bilen olaryň hyzmatynda bolmaly. Olaryň ýagşy ýörülgesini has kem ösürip, senden gowullarının bitmegini kazanmaly. Ine ýaşy Murat, gahrman arkadamyz enata hormat goýmak babatda perdendiň olaryň öňündäki borçlar hakynda özüniň çykyşlaryna halkymyza sowgat beren ajaýyp eserlerine nygta geçýär. Bir de şeýle ajaýyp eserleri sowgat berýän gahrman arkadamyza şu ajaýyp pursatda ýene bir ýola köp sag bolsun aýdýas. Gahrman arkadamynyň jany sag, ömrüniň uzak döwletli işlerini kemişe rawan jalmagyny tiksiremizden arzu edýäs. Indi ýaşy Murat gepleşigimiziň şu ýerine ýaňy ýakynda Türkmenowa teleýaýlymyna şekile geçiren sevgi aýdymyňyzy ýerine ýetirip beräýsiňiz. Gaty bolan hoş geldi. Ine gepleşiň şu ýerine söýme ýok aýdym bilen dowam etsek. Bugün senin yaş başında parlayan yigit kalbim çağdalayan duyma yok. Yana yana teleğime gargayan inni sana gülümle elem diyme yok. Bana söýme yok, söýme yok, söýme yok, söýme yok, söýme yok. Aşkonyny tersişdiňmi
öňünden boş geçdin mi dünya ya da senin daş düşdün mi dünya inni bana toylu vafın Söyme yok, söyme yok, söyme yok, söyme yok, söyme yok. Sen aslında ömür baki pervana bu dünya bir yana senin bir yana Teleyim koy dartıversin her yana Bana gayri soduna güllerimden doymaya inni sana ölümlenen diymeya bu dünyani sensiz bana söyme yok, söyme yok, söyme yok, söyme yok, söyme yok. Akbal seni ayetine saklasın Allah'ım seni sayesinde saklasın Her ne kısmet her gıydıya bakmasın Dileğini bana dilin koymuyor Gözlerimden doymaya inni sana ölümlenem diymeya bu dünyani sensiz bana söyme yok, söyme yok, söyme yok, söyme yok, söyme yok Söyme yok, söyme yok. Yaxşı Murat, yerine yetirip beren ajaýyp bir söýgü aýdymyň üçin köp sag bolsun aýdýas. Indi ählimide meýalim morşýar aýdymsa soň goty şahyrlar bilen göz köni bagly bolup durýar. Siziň hem öz gowy berup okuyan şahyryňyz barmy? Men sow şahyrymyň magtymyň pragyny goşularyny has köp okuyan. Sebäbi akyllar şahyrymyň goşulary sabar durup hemde täk pikirleri beýan edýär. Şoň üçin şol goşulara berdilen aýdymlary halkymyz mehribanlyk bilen dinleýär. Şu ýerde bir zady men aýratyn bellek geçmek isleýän mehriban gahrman arkadaşymyz magtymyň pragynyň 300 ýyllyk toýuny uluşatlyk şowhun bilen bellek geçmäge badalyg berdi. Bu bolsa biziň ählimizi begenlerdi, gowanlardy. Çünki munyň özi mehriban gahrman arkadaşymyň
Türkmen sungatyna, Türkmen medeniyetine goýan sarpasyndan aýdym nişan bolupdyr. Şoň üçin hem şu ýerde ýene bir ýola men Mehriban Gahryman arkadamyla, Halyp arkadamyla köp sag bolsun aýdym. Häzir hem hoş geldi, garşy bolmasaňyz şu ýerde maktymla tamam sözlerine bir ýerine etip berýän. Tutar gerektir. Yigit ölür yurduna, sanan verir arifine. Hoş yigitleri ilifine, hoş yigitleri ilifine, namı bilin ar gerektir. Hoş etme yâre da değil. Taşak yanım man dükmene yar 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 yâre da değil. Amrey alıp adet mene, amrey alıp adet mene, kullu binni var gerektir. Arttır pilik ahlarım, alır illin altıyarım. Mahtumuli hüvür yarım, mahtumuli hüvür yarım. Fiyadül tutar gerektir. Ýaşy brat, inne gepleşigimizi bir aýdym sadyň güýji, onuň insanlara ýetirýän täsiri barada dowam edelim. Şular barada nämedir aýtyp bilersiňiz? Aýdymyň sady bilen söz gawat gelse, ýagny saz bilen sözüň bagry badaşsa, oň gudratyna hiç bir güç taý gelmeýär. Ol sen ýa-da bolanyň ýa, bedenine ganat bekleýär. Aýdymyň alsy ýolum gysgyrýany ähli adamlaryň bilýänler. Bizim Türkmen sunnatymyzda şeýle ajaýyp aýdymlar örenken, halipalarymyň bize miras goýup giden aýdymlary, halk aýdymlary bizi gowandyrýar. Şoň üçin olar biziň ýadymyzda aňsat galy. Mahal şol aýdymlary hiňlenenleri özümizden duýman galy. Sebäbi şol aýdymlaryň saz sözüne, söz sazyna medet berýär. Sözlerinden bir söz aýyrmak mümkin näme? Sebäbi sözlerinden bir söz aýyrsaň şol aýdymyň manysy goýar. Gatygowy inne size şeýle bir soragy bilen ýüzlenmek isleýän aýdaly siziň aýdym dinläsiňiz gelýär. Ýöne näki aýdymlary dinlejeňiz bileňiz. Şeýle pursatlarda näki aýdymlary dinleýäňiz? Sowalyň jogaby beren ýöne koy. Şeýle pursatda men halifalarymy öwgedile tekayfyň atawa çağırýan anyňa dastan halifalarymyň aýdymlaryny köp dinleýän, känleýän, başardymdan ýerine ýetirýän. Berekella. Dogrudan halifalarymyzyň bize miras goýup giden aýdymlary ilmidama hemişe biziň kalymyzda ýaşaýar. Ýaşy Murat, gowy efer döretmek üçin köp wagt sarp etmelimi ýa gysga wagtyň içinde de döretip bolar mısın fikiriňizçe? Köp wagt almagy mümkin.
Hatta yarım saatyň içinde de ajaýyp bir eser döretip bolar. Emma şol derejäge ýetgençe ilki bilen sen özüňi mazal taplamaly. Berekella, ne gepleşimiň şu ýerine ýaşy Murat, öz sadanalaryňyz bilen bilelikde bir ajaýyp aýdymy ýerine ýetirip beräýsiňiz. Mehriban tomoşaçylarymyzam, dinleýijilerimizam sizden ýanganjak aýdymlara garaşýanlar. Ulu höwes bilen. Ona mehriban iýleşler, gepleşigimizde biziň zehirli aýdymçymyz ýaşy Murat ana durdyp aýdym aýdýar dinleýän diýinjalyň, lezzet alyň. Ulgamda owaza biz bilen garan. Yar senin ışındı yar divanı oldum dilberim. Navanda çayı menglettim livlerin ayım senin ey. Bir ölük diydi şu an bir benim ayım senin. Hiç sonra vidat gelseleri aytmanım çayım senin. Yar senin ışındı yar divana oldum dilberim, iltifi oldum dilberim dilberim san dilberim, ha dilberim yar dilberim. Kirpigi okkaşıya mingde yeri ey gitli kanlı boynu filli mizmaya mingde yeri yar senin ışındı yar divanı oldum dilberim. Ey adını soradım sallanıp düydün çıkana olur batlı gelin. Hey öz yarına bunu yetmer yürü otlu gelin. Fayeli dir ışındı yarım divanı oldum dilberim, iltifi oldum dilberim dilberim can dilberim. Yar senin ışığında yarım divana oldum dilberim, iltifi oldum dilberim.
Gögaşın tavreyli dilde katmadan Hicran çekip bağrımı yakmağın Boy yakmağın Şafirim bağı feyle gelidir Benim yarım bağı feylene boy gelidir Tüzün ödümlü püdü çağlamay Beni vurdum boynum vurup ağlamay Elli bilbilsin taşını patan ağlamay Gülfürüm mıydı bağı feyle Aşkın babanı kılli ayrılık derdine bağlanı dilli Dağay aşının ifevanın bilip boy bilip Şafinim bağı feyle gelidir Benim yarım bağı feylene boy gelidir Benim yarım bağı feylene boy gelidir Yaxşı Murat, yerine yetirip beren ajayip aydymyňyz üçin köp sag bolsun aýdýas. Elmydama mahmal owalyňyz Berentden. Berentden atan getmeşiňiz bolsa, sewkatdaşlyk arkaly dowam edýäs. Her bir aýdymsaz eseriniň agramy siziň pikiriňizçe näme bilen ölçenýär? Haýsy eserde şuun kudurmuşyň ýöregi bat urýan bolsa, diýmek şol eser agranmadyr. Şoň üçin hem döredilýän eserlerde hut şuun kudurmuşyň ýöregi bat durmaly. Yaxşı Murat, getmeşiňizi mehriban iýleşmeden gel gowşan sowallar bilen dowam edýäs. Siz türkmen halk aýdymsazlaryny dinlemäge halaýaňyzmy? O gatwa soralardan hoş geldim. Men şu ýerde bir zady belläp geçmek isteýän. Her bir halkyň, her bir döwletiň öz aýdymsaz sunmaty bar. Emma türkmen halk aýdymsaz sunmaty ýaly beýik sunmat juda azdyr. Şoň üçin men türkmen halk aýdymsazlaryny ýerine ýetirmege, dinlemege has gowarýan. Häzirem hoş geldi. Şu ýerde bilegelli gepleşimiň şu ýerine dağlara diýen aýdymy bir estrada görnüşini ýerine ýetirip berýän. Saferedim falı bilen kolları Yine coşu geldi dağların gari Himaliyet findir almasın nari
Dağlarım dağlara dağlara ey dağlara ey dağlara Boşalli, boşalli, boşalli Mahlalanın divanı yaşadım Bakın duvar ödediğin dağlara dağlara ey dağlara ey dağlara Ey devlet beyanı şu duvarlar kırdım Dünyada yaşayını gidin ne vurdum ne vurdum ne vurdum ne vurdum Yolunda oturdum kervan ordura Bartın devran öptü değil ey Dağlar ey Dağlar ey Hey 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 Dağlara bay, dağlara bay, dağlara Hey, barzan duran ötediğin Dağlara bay, dağlara bay, dağlara Barzan duran ötediğin Dağlara ey, dağlara ey Barzan duran ötediğin Dağlara bay Dağlara bay dağlara Yaxşymyraat gepleşigimizi mehriban tomoşaçylarymyzdan edip iýleşmeden gelip gowşan gysgasyk sowalar bilen dowam edýäs. Elbetde bu sowallaryň jogaby barkar bolsa mehriban iýleşmemiz siz bilen hasam ýakynan tanyş bolar. Bolýar. Yaxşymyraat. Nahar taýýarlamagy başarýaňyzmy? Hawa käder naharlary. Öz halaýam ýetem. Haýsy tagalmar taýýarlap bilýäňiz? Batyrmany taýýarlap bilýän. Aslynda gowy görýän tagamyz näme ödi? Aslında şu öz milli tagamlamy, goryan palaw, dogramy. Şeýleräk bir sowal bilen ýüzlenýäs. Onda haýsy tagam taýýarlanyňda näçe köp duş sepseň hem şo nahar şor ýa-da duzy bolanok. Aşa bir ýörite bir naharyň özi, duýlanan oka näçe duýsaň. Nahar gazany dolu pikret. Şoňa şo tagama näçe üstüne duş sepseň hem şo tagam şor bolanok. Siň pikiriňizçe? Şor bolanok. Onda bilmedik bolsaňyz aýdaýyn. Ýumurta gaýnadyranda näçe duş sepseň hem şol ýumurta şor bolanok gaýnadyran ýumurta. Täsir ýok. Siz haýsy aýdym şeýniň muşdagy? Türkmenistan'ın halk artisti Atabay Çağrıoğlu. En gowy görýän aktýoryňyz? Qadim Türkmen filmlerini gowy görýän aktýorlaryň bilen babamdan. Ýaşymyraat, Türkmen Owa teleýaýlymynda gowy görüp tomoşa edýän gepleşiňiz haýsy? Gowy görýän gepleşigim, Türkmen Owalyny taýýarlanýan aşyň aýdymy. Haýsy sport görnüşini gowy görýäňiz? Türkmen milli görüşi. En gowy görýän şäheriniz? Şäherimiz Aşgabat elbetde. Gowy görýän dostuňyz? En gowy görýän dostum Muratgelli dostum. Elbetde gepleşigimizde öz dostuňyza salam ýolap bilersiňiz. Şu ýerde dostumy da köp salam ýolýan. Ine ýaşymyraat biziň gysga sowallarymyň ahyrky sowaly haçanna Aşgabat sözi agdalanna hyýalyňyza haýsy aýdymçy ýa-da haýsy aýdym gödüňizde gelýär? Türkmenistan'ın halk artisti Atagil Garyýadyň Aşgabat aýdymy. Ine ýaşymyraat gepleşigimizde gatnaşyp beren gyzykly görünýäňiz üçin ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdym taýdaryňyz üçin size öz dörjülük toparymyň adyndan köp sag bolsun aýdýas. Mundan beýlekde Mahmal owazyňyz ýurdumyzyň toý bayramlaryna gahman arkadaşymyzyň saýasynda gülläp güleşýän diýarymyzda berenden berent ýaňlansyn. Sag bolun, hoş gelipsiň, gepleşiňize çağıraňyz üçin. Bilen näme ýene bir ýola
Şular ýaly ulul getdirişleri, konsertleri, aýdynlary ýerine ýetirmäne, döretmäne, ähli wagtda halifa bolup duran halifa arkadamla, Mehriban Gahryman arkadamla, tüýsürümde sag bolsun maýjan, Mehriban Gahryman arkadamla, jan sag başydyk, belent başı aman bolsun. Ýan tutumly işleri mundan meýlegem rowaşlykda gelsin. Edit vatandaşlar, mehriban tomoşaçylar, ine şunun bilen ulgamda owa zaty gepleşigimiň bu gedek sanyny geçir gutarýar. Biz siziň kerweriňizde berk can saglygyny, maşgala abadançylygyny, ýurt abadlygyny tüýsürüňizden arzup edýär. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan döwletimize Gahryman arkadamyň saýatynda görjeňiz diňe gowluk bolsun. Biz ýaşlara okumaga, döretmäge, işlemäge giň ýol açyp berýän Gahryman arkadamyza köp sag bolsun aýdýas. Gahryman arkadamynyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň kemişe rawaz almagyny tüýsürüňizden arzulap gepleşigimiň bu gedek sanyny geçirip gutarýar. Hoş, sag bolun. Sana bolun sevgim hiç açan sönme, ine toprağım meni hiç almay koyma. Sana bolun sevgim hiç açan sönme, ine toprağım meni hiç almay koyma. Vatan vatan başında arkada vardır, men senin sevgili oğlumdur can vatan, men senin sevgili oğlumdur can vatan. Korsağımda sevgili bu ifas var başımda, sen benim mertebem gönlümün hoşunda. Korsağımda sevgili bu ifas var başımda, sen benim mertebem gönlümün hoşunda. Şanına aydım aydan yürüp coşunna, men senin sevgili oğlumdur can vatan. Şanına aydım aydan yürüp coşunna, men senin sevgili oğlumdur can vatan. Vatan vatan başında arkada vardır, men